Assalamu alaykum hormatly watandaşlar, gadyrly aýdymsaz söýüjüler we dinleýijiler. Bugun hepden ýegşenme güni. Diýmek Türkmene we tele ýaýlymynda janly aýdymlardan, janly owadlardan düzülen owadlar taýdanşanatly gepleşigimiň täze sany ýaýlyma çykdy. Biz gepleşigimiň başynda bir de aýdym aýtmakda, saz çalmakda görelli bolup duran gahrman arkadamyň janynyň sag, ömrüniň uzak alyp barýan beýgi işleriniň hemişe rowaşyklara wetsenmegini tüýsüremizden arzu edýäs. Edýär arkadamyň badalga beren Türkmenistan rowaşlygyň watanyny bilen ajaýyp ýylla bagtyar türkmen halkymyza agda birlik, bagtyarlyk arsgal döwlet ýar bolsun. Ine şeýle ýaş arzuwlar bilen biz gepleşigimize başlaýas. Mehriban ýyleşler gepleşigimizden geçen sanlaryna da täzeligimiz bilen tanış edipdik. Ine mart aýynyň 3-nü nesip bolsa edýär arkadamyň tagallaty bilen döredilen türkmen owad tele ýaýlymyny owadlar taýdanşanatly gepleşigimizden täze 3-nji mewsumi öz işine başlar. Elbetde owadlar taýdanşanatly gepleşigimizden 3-nji mewsumyny edil 2-nji mewsum ýaly Mehriban arkadamyň tagallaty bilen paýtagtymyzyň görküne görk goşup oturan Aşgabat Medeni Din Jalyş Merkezi bilen bilelikde taýýarlaýar. Elbetde owadlar taýdanşanatly gepleşigimizden 3-nji mewsumny teklipleriniz var bolsa, pikir garaýşlaryňyz var bolsa, ekranda görýän 0575 gysga belgimizde öz pikir garaýşlaryňyza mehriban tomaşaçylar, aýdymsaz söýüjüler öz pikirlerinizi bir de ýollap bilersiňiz. Elbetde owadlar taýdanşanatly gepleşigimizden bugünkü sanam Aşgabat Medeni Din Jalyş Merkeziniň hut özünni, şu owadan sahnasyny sizin saýlan 0575 gysga belgimizde sizden gelen köp sanly SMS-ler esatyny, köp sanly haýyşnamalar esatyny biziň halipamyz Rowşan Halifoň perdendi Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzyň bagtyar talebi, söýgüli aýdymçylarymyzyň biri Ürsem Halif bilen gepleşigimizde. Ürsem, sizi ýanymyza çağırýas. Gepleşigimizde hoş gördük. Sağ ol Begmurat. İlki bilen şu gowy sahnalarda, gowy ýerlerde çykyş etmäne uly mümkinçilik döret beren gahrman arkadamyza köp sag bolsunuz aýtýas. Galy berse de şu gepleşikde çykyş etmek üçin, görmek üçin şu SMS ýolan mehriban iýleşlerimize, dinleýijilerimize köp sag bolsun aýtýan. Gowy aýdymlara garaşýandyr dinleýijiler. Nesip bolsa Begmurat. Näme aýdymlar getirdiň bugün ýa? Elbetde halipalardan aýdymlar getiren. O Begmurat. Halipalaryň aýdymlaryndan şu halkymyzyň gowunden turjak, halkymyza ýarajak, halkymyzyň aňyna galan aýdymlary nesip bolsa gepleşigimiň sanyna janly sesli ýerine ýetirip berer. Ona mehriban ýyleşlerine Ürsem Halifoň aýdyşy ýaly elbetde owadlar taýdanşanatly gepleşigimizde Ürsem siz üçin bir näçe halipalardan döwürlere geçip biziň ýüreklerimizi ganymyza siňen türkmen halk aýdymlary we halipalaryň döreden aýdymlaryndan bir näçesini siz üçin sadanarlar toparlan janly sesli ýerine ýetirip berjek diýe. Sadanarlar ataýyn öýdýän. Garaýly ýyleşlerimize garaşdyrmaly. Ýören. Mehriban ýyleşler, hormatly tomaşaçylar, ine Aşgabat Medeni Din Jalyş Merkeziniň şu owadan sahnasyny edýär arkadamynyň şag adam bilen bina edilen Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň bagtyar talebidiň söýgüli aýdymçymyz Ürsem Halif öz sadanarlar topary bilen siz üçin janly sesli aýdymlary ýerine ýetirmek üçin biziň gepleşigimiziň mihmany Nursem. Iýleşlerimizden bir näçe soraglary bar. Dörejilik toparmyzyň taýýarlan size soraglary bar. Sorag jogap alşmadan öňürti bir siziň ýerine ýetirip berjek aýdymlaryňyza sadanarlyk etseňiz sadan näýitlerimiz bilen öýüň iýleşlerimizi dinleýijilerine tanış edäýsiňiz. Ine Begmurat şuňky ýazdygymyzda gepleşigimizde sadanarlyk etjek halipa sadanlarymyz bar. Berdimurat Şanglif, Akmurat Mehmedjikow, Atajan Eýubow, Türkmen Milli Konservatoriýasynyň talebi Didar Anegeliw şu günkü gepleşigimizde sadanarlyk ederler. Sizem janly sesli owadan aýdymlar ýigitler bilen biziň gepleşigimizde ýerine ýetirip beresiň. Indi soraw jogap alşalym ýa iýleşlerimiz garaşdyrman aýdym bilen başlalym gepleşigimiň başyny. Gepleşigimiň başyny aýdym bilen başlaýaly. Näme aýdym bilen başlamakçy? Öz mehriban kakam halipam Rowşan Halifoň öz aýdymlary bilen başlaýaly mümkin bolsa. Onu mehriban ýyleşler, hormatly tomaşaçylar, biziň gepleşigimizde tomaşa edin. Halipa Rowşan Halifoň perdendi Ürsem Halif bugün siz üçin halipalardan owadan aýdymlar biziň gepleşigimizde janly sesli ýerine ýetirmek üçin biziň gepleşigimizde geldi. Şoň üçin türkmen owadyny owadlar taýdanşanatly gepleşigimizde tomaşa edin. Ürsem Halif siz üçin aýdym aýdýar dinläň, lezzet alyn.
faslarga meni mecnun eyledi Gül yanıma düşen faslarga meni mecnun eyledi Katibu pilgasi Yedidi avadın gasi Min bilmedim ol neçe yaşay Meni mecnun eyledi Min bilmedim ol neçe yaşay Meni mecnun eyledi İşte kırmızı güllen tada gelin Kimkin dünyanındaki işte kırmızı güllen tada gelin Gül yüzlerin minge bayat şeytanısın kalı gelin Ak yüzlerin minge bayat şeytanısın kalı gelin Sen yanıma, benim mendilmek kanıma Bana bilmem sen yanıma, benim mendilmek kanıma O kalma benim canıma, rahmeti görür bana gelin Sana gelin, sanın
gelin, canım gelin dilbere. Şoli toy bolanna, bir gelirler yığınananna. Şoli toy bolanna, ehli kıyılar yığınananna. Kıyılar anadır falanna, fin düşertün böyle gelin. Canı gelin, canım gelin dilbere. Kıyılar anadır falanna, fin düşertün böyle gelin. Sana gelin, sanım gelin dilbere. Hidayet fin bulmadın bağlarda gülün solmasa. Hidayet fin bulmadın bağlarda gülün solmasa. Yadine ul bulmasa bir mengizmin gıyda gelin. Sana gelin, sanım gelin dilbere. Kıyada milul bulmasa bir mengizmin gıyda gelin. Sana gelin, ahay gelin dilbere. Mehriban ileşler, hormat tamaşaçylar, biz gepleşigimize dowam edýäs. Bir semini gepleşigimiz soraw jogap arkaly dowam edeli. Bagşy bolsaň näme? Toýlarda, bayramlarda ýyl güne hyzmat etmeli bolan ýaşaýlarmy? Indi soraw şeýle. Şol toýlaň bagşynyň sunwatyna täsiri näýdi? Şu arada näme aýdyp bilersiň? Toy bir köpçülük ýeri, halkyň ýüşen ýeri. Ol ýerde adamdan şatdan gow diýinç almagy, odan aýdymlara isleg bildirmegi. Bagşam näme? Şol halkyň isleg bildirýän aýdymlaryna görä hereket etmeli bolýar. Şeý diýem, ol halkyň bagşyda näýli aýdymlara isleg bildirýänini göz ýetirýär. Bu bolsa sunwatyň iňli üstünligi, iňli utuşy diýip düşünýän. Düşünni kursam, inni soraw geçeli. Şu ýerde bütün halkyň gyzyklanýan sorawna jogap tapaly. Ýagny şu jogabym özüň ber. Soraw şeýle. Bütün türkmen halkynyň ýüregine singen toýlarda, tomgalarda iň köp sargyd edilýän aýdymlaryň biri ýyllarym maly. Aýdymyň şygyryny kim ýazdy? Haýdy şahyr ýazdy. Bu aýdym ýurdumyzyň çetki nokatlarynyň biri bolan Leva welaýatynyň Darganata etrafynda dogulan öňü wesen geçgeli aşirfin galamlarından dören aýdym. Aýdymyň sözlerine belli bolşýalyk şahyryň şol aýdym dören döwrüne, çağalyk wagtyny, ýaşlyk döwrüne, şu çağalyk ýyllaryna bolan wakalary goşun üstülen beýan etdi. Bu aýdymam häl şunday näme toýlarda, bayramlarda haýyş edilýän aýdymlaryň biri halkymyzyň gyzgyn söýgüsi bilen garşylanan aýdymlaryň biri-de. Mümkin bolsa şu wagt geçgeli aşirfin sözlerine döredilen bu ýyllar maly diýen aýdym hakyny pikirini paýlaşdyň biz bilen. Mümkin bolsa gepleşigimizde şol aýdym ýerine ýetirip berersiň. Ulu höweslen. Onu sahnamyzda çağırýar. Başladyk.
yatırgıma çenede Ulgun yatırgıma çenede Ayak yalan oynan İzırım gali Yeni barın verirmek emirlerim O yerde oynasa dostlarım gali Yeni barın verirmek emirlerim Birisi oynasa dostlarım gali Ya filmimde Hey yarım korkusuna yüzüme geldi Hey yarım korkusuna yüzüme geldi Evini sirine gey pulşumun milli Yedim atam indiğimi zamanı İzimde kemenim o bülleri gali Ya filmimde Ey kara yatıp halini kelgisi Kara yatıp karım pekin giysileri Benilerim görsem havulimiz alır Bir de varmaz kanalaydı şişeler Kanıklı vudurlu kollarım gali Kanalaydı şişeler Hanımlı vazırlı kollarım gali Ya film ömrümde Ey ayak yalın Kışık kovula takır Ey ayak yalın Kışık kovula takırlım Nire gitti arasız fikirleri Yürümünü kendini pek şüpheli Ay ayrı giyşede havullerim gali
yarım ey inne olaylara asla vermedim ey inne olaylara asla varmanım dine varıp yarım haydini bilmedim hey bile yara dedim yarım di benim yarım deyip aynen ey aydımım gali hey bile yara dedim yarım di benim yarım deyip aynen ey aydımlım gali Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, biz gepleşime dowam edýäs. Owallar faýdaşyny natly gepleşigimiň bugun kysanyny söýgüli aýdymşymyz Ürsem Halif öz adanarlar topary bilen jany sesse üçin halipalardan aýdymlary ýerine ýetirip gelýär. Ürsem gepleşime sonra jogap arkaly dowam edeli. Şeýle sonra. Bilşime diýäli Ürsem siz Türkmenistanyň halk artisti Halipa Bagşy Atabay Çargulyýowyň ýolundan aýdymlar aýdýar. Şoňa aýratyn sebäbi barmy? Elbette bu ýol men kulagıma Qanıma singen ýol sebäbi Murat Halipa Bagşyny Atabay Çargulyýow bilen Kakam Rowşan Halif döwürdeş, kärdeş, hem ýakyn dostlar. Olaryň şeýle ýakynlatnaşygy meniň hem çağalygymy aýdymsaz ulaşdyrdy. Ine şeýdem Halipa Bagşyny Atabay Çargulyýowyň aýdymlaryny arkadaşyň saýasynda asuda ýurdumyzda toýlarda, bayramlarda ýerine ýetirýär. Biziň gepleşigimizde Halipaň aýdymlaryny ýetirdiň. Halipamyň dörejiligini ýerine ýetiren aýdymlardan birini tutdy. Gepleşigimiň dowamyny ýerine ýetirip berýän. Edil şuwat näme aýdymny ýerine ýetirip bermekçi? Edil şuwa Halipamyň garrytma menden aýdymny ýerine ýetirjek. Onu mehriban ileşler, gelin Ürsem Halifiň ýerine ýetirmegini bu ajaýyp aýdymada diň talalyň. Biziň hem gepleşigimizden daşlaşma.
uçuşun ilgile irkanı filayın varıtma meni Soylu Kur'an nurların uçuşun ilgile irkanı filayın varıtma meni Vatanın toprağın pürtüp gidim al gelgeler Yeni de gideyim varıtma beni Vatanın toprağın pürtüp gidim al gelgeler Yeni de gideyim varıtma beni Asırır dünya gıdığın gilgile Gıdığıp yaşayın varıtma beni Karılıp asırır dünya gıdığın gilgile Gıdığıp yaşayın varıtma beni Adım radiyil yaşatıp adından Ağlanın hayır manilinden taşıp dudundan Ağa aydır kulvan şeyinin sağından gelgile Kellizet alayın varıtma beni Başa aydır ödülünün sağından gelgile Kellizet alayın varıtma beni Gelgele harma gelgele bir kanı yaşayın varma beni Gece günü kıyfişide seni diye uğrayar yüreğim Düşün gülüm teşne kalba senin yeli mehri gerek
Göğe sehra otlu gülüm Nurlu kişin bana gerek Dinlik bir yendir gülüm Senin dünyan benim için Göğe sehra otlu gülüm Ürtüp bizi dine bakta İltip var ya yollar sarı Hal varsa yüzünü yaktı İdil oli nil masali İki ömrüm delemenin yüreğime boşalana Sen ulaştın akbalıma iki ömrüm boşalana İki ömrüm delemenin yüreğimin boşalana Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, edildi şu wagt Ürsem Halifoň ýerine ýetirmeginde biziň gepleşigimizde garratma meni ajaýyp aýdyma diň sallyňyz. Inni Ürsem, şu garratma meni aýdym hakynda şeýle sorag ýa-da çykdy da aýdymda dinleýije beýan ediljek bolýan pikir näme? Evet, pikiriň aýda. Men pikirimçe şu aýdymda türkmen gerçeklerin erkislegleri beýan edilen. Watana, enata, iluna hyzmat etmek türkmen gerçeklerin baş borjy, baş islegi bolup durýar. Garrylygyň şolarda ulara yetmek üçin, päsgel bermenlik üçin şu ykbala ýüzlenip aýdylýan aýdymyň kanyp düşünýän beýim. Düşnükli. Ürsem, ýene sorag geçeli, şeýle sorag. Sungat işgär bolup ýetişmeňizde itergi beren zat. İlkinji nowatda kakamyň halk içinde ilçine tanalyan bagşy bolmagy. Şeýle de buýsan çülen aýdasym gelýär. Gahrman arkadamyň sungat işgärligini köp mümkinçilikler döretip berýär. Şol döretip beren mümkinçilikleri şu halk içinde tanalmagy itergi berýär. Ne Ürsem, biz siziň dörejiligiňiz bilen tanışdyk. Şu Gahrman arkadamyň tagallasy bilen döredilen türkmen we tele ýaýlymyny edil bir çykyş edýänigde köp wagt bolmasa da
3-4 ýyl bäri Türkmenway tele ýaýlymyna konsertlarda şekilli aýdymydy bar. Goýrogly epozundan Türkmenway tele ýaýlymyna dinleýijilerimize halk köpçüligine ýetirildi. Şu aýdymlaryňyň siziň sunmatyňyzda täsiri. Şul aýdymlar Nebeg Murat il içinde şu köpçülük yerlerde gahrman arkadağımız tele ýaýlymlar arkaly tutuş halkymyz görýär. Şu köpçülük yerlerine baraňda, şu Türkmen howa ýollaryna baraňda, şu otlu duralgalaryna baraňda da şu taýda tele ýaýlym arkaly ähli halkymyz görýär. Şol ýere baran wagtyň şu şekilli aýdymlan gidip duran bolsa, şu halkyň eýem saňa garaýşan başgaça bolýar. İçinden daşyňy bildiren ok ýöne içinde özüň buýsanýaň da. Ya ine şu şekilli aýdym şu ýaýlymda gidip duran wagty şu dostlarlaryň jaňatda ya dogan gardaşlaryň jaňatda Rüstem şekilli aýdym gidip dur diýip Ya plan ýepleşip de görüp oturýarsyp. ya hawa depleşikde görüp oturýarsyp jaňatdaýarlar şol ine bize uly buýsanç töretýär. Bu da aňam sakasynda da gahrman arkadağymyzy köp uly mümkinçilikler döretip berer. Bize halipe bolup duran gahrman arkadağymyza alkyşlar bolsun, jan sag bolsun. Köp sag bolursam, arzuwlaryň hasyl bolsun. Mehriban arkadağymyzyň saýasyny siziň dörejiligiňizde, siziň sunumatyňyzda size üstünlük getirjek şekilli aýdymlaryň, owadan aýdymlaryň hewrüniň köp bolmagyny arzuwlaýas. Ýadyňa düşýän bolsa, wagtlar sadaşyň atly gepleşigimiň geçenki sanlaryny gelip owadan aýdymlary ýerine ýetirdiňizde, ýa-ni özüňem aýtdyň, bizem bilýär Türkmenway tele ýaýlymyny goýrogly eposundan daglara diýen aýdymyň şekilli görnüşi dinleýijilerimize ýetirilip mümkin. Men şol aýdym hakda gurrun etdik bolýan, häzir şol aýdym ýerine ýetirip bererdiňiz. Beg Murat olaýdym men geçen gedeki gepleşigimiň sanyny da ýerine ýetirdim. Şekilli aýdymyzam gidip dur. Şoň üçin bu gedeki sanyny diýarymyzy wasp etýän halipamyň döreden ýaňlan ýarym diýen aýdymny mümkin bolsa ýerine ýetirip bereýin. Olaýdym biz höwes bilen dinler, sonra mehriban ýylaşlar gelin Ürsem Halifowyň ýerine ýetirmegine. Aýdym sada wessenen owadan diýarymyzy wasp edip ýerine ýetirjek. Ýaňlan ýarym diýen aýdymny diňçalaly. Bahtiyar devletim bir karar boldy, devletime gowan Türkmen diyarım. Hanunyň boýnunda ıhtiyar Ali, hanunyňa gowan Türkmen diyarım. Hanunyň boýnunda ıhtiyar Ali, hanunyňa gowan Türkmen diyarım. Diyarım diyarım, ýalňan diyarım, bahtiyar döwre ýaňpal diyarım. Diyarım diyarım, ýaňlan diyarım, arkadaňa gowan Türkmen diyarım. Göl haliň dünýäde meşhurdan meşhur, bir tarabyň kadary, bir ýanyň şeýhur. Mitriyany bulle başyly diýdur, adamana gowan Türkmen diyarım. Mitriyany bulle başyly diýdur, adamana gowan Türkmen diyarım. Diyarım diyarım, ýaňlan diyarım, adamana gowan Türkmen diyarım. Diyarım diyarım, ýaňlan diyarım, adamana gowan Türkmen diyarım.
keykel havadan yordum billisin otunu Fridar kirki tutarsan yali davara bürküm tutarman Türkmen diyarım tutarsan yali davara bürküm tutarman Türkmen diyarım diyarım yanım diyarım tutarman Türkmen diyarım yanım diyarım tutarman Türkmen diyarım Türkmen diyarım, arkada buğan Türkmen diyarım, bahtiyarım devre, yalnız diyarım Mehriban ileşer hormat tamaşaçylar, nägepleşigimizde Örsem Halifiň ýerine ýetirmegini ýyllaryň maly diýen aýdyma jany sesse diň sallyňyz indi biz gepleşigime dowam edýäs. Örsem, biziň tele tamaşaçylarymyzyň arasynda biz bilen işçiň ara gatnaşykda bolýan Şahyr ýigdimiz Kerim Halif tapmaça görnüşini bize gelýän aýdymçylarymyza tapmaçalaryny ýollaýar goşgy esasyny. Bir näçe bize bentden ibaret bolan şu tapmaçalar gelip gowuşdy. Şunu gepleşigimde siz üçin häzir taýin bolsaň şu tapmaçany ýetirýäs. Sonra bizden jogabam senden bolmaly. Taýinmi? Başlaýas. Aýgytladım filmin bir pursatlyk serdaýla. Şol kinoda bir nagma bar, ýürek löresiniň. Aýnan. Jogap dogry. Indi dowam edýäs. Ajap ýurdun halk artisti. Ýene öňe gadam ursun. Döwürdeşdir biziň bilen zenan magşy Sahy dursun. Zenan isen gödöňüňe geler keşde ýeňli gelin, Kerim agaň şygyry bolup nagma dönen Gumly gelin. Jogap dogry. Dowam edýäs. Türkmen aga toy toýlasy. Saz gurallar köp çalynar, esasanam dutar gyjak, soňam tüýdük dep çalynar. Jogap dogry. Ine dowam edeli. Lakamalar ýagşy ärler. Olong many maňzyn bilgil. Şirin sesli ussat bagşa türkmenlerde diýler. Bilbil. Jogap dogry. Madam çagwa bolup ýagyp sehralar ýuwan magşy, ady magtymly garly, tahallüsy Çugal bagşy. Jogap dogry. Indi Örsem, Kerim Haliň bize ýollan tapmaçalar bilen tanışdyk. Size ýetirdik, sizem jogaplandyrdyňyz. Indi gepleşigimiz aýdym bilen dowam edeli. Başlaýar. Sabırlı günüydü yike geçiryen gecelerin elem göz yaşlı galyan uzak gece yike galyan öz olşuma hayran galyan sen yoluma uzak gece yeke galyan
öz olşuma hayran alyan, sen yoluna ağlayan. Sana dönüp çektim ince aydımı, alasın allı canım illin irkimi. Menin dirdim ağır gelyer, sen yoluma devet ol yar, sen yoluma güllerim sarılıp kaldı, insan ki aydın hali, sen yoluma ağlayan. Uzak gece yeke alyan, öz olşuma hayran alyan, sen yoluma Mehruan iletişler, hormatly tamaşaçylar, biz getmişigime dowam edýär. Siziň pikiriňizçe sungatda ýaş möhüm orny eýleýär. Men pikirimçe ýaş möhüm orny eýlen akyn kanýan. Näme? Ben murat, onu suud etmek için kän sezimiz olup durman, türkmen durmuşuna mahsus iki misal aýdaýyn. Aýtany? İlki bilen ben murat ne akyl ýaşdy däl başda diýip atalar sözi bar. İkinjem öz ömrüniň gysga bolmagyna garamazdan türkmen sungatyny aýrylmak orny alan gulbabaja aýdyp biljek. Alalaşýas. Inniki soraga geçeli. Sungatda kimdir birine öýkünmek näme dogrymy? Siziň pikiriňizçe. Ben murat bu soraga jogap bermek için kiçijik çağan misal alaýly. Çağa wagtymyz kiçijik çağa öz en atasyndan töweregine ullukan adamlardan ýörjen bolmany öwrenýär. Sungatda da şoň ýalyk ilki bir halipa bagşylaryň ýolundan ýörjen bolup başlamyza şolaň agdyny öýkünip aýdym aýtýas. Şo çağanyň şol durmuşda başda ýörjen bolup soň öz durmuşy, öz ýoluny tapşýalyk şu aýdym saat sungatynda da ilk halipalardan ýolundan aýdym aýdyp öýkünip soň öz ýoluny dowam etýände. Benim muratny şu taýda bir ullukan misal aýdaýyn. Kakam halipam Ruşan Halif, halipa bagşymyz Atabay Çargulyň aýdymlaryny şu sungat ýoluna başlandy. Başda şoň aýdymlaryna başlap, soňam öz ýoluny goýmany başaran bagşlan biri. Şol halipalaryň döredip giden aýdymlary bize miras galy. Mehriban arkadaşymyz halipa şäherlik ýoluny dikeldip berdi. Häzirki wagtda da toylarda, bayramlarda şol halipalaryň bize miras goýup giden aýdymlaryny toylar ýerine ýetirýär. Şu pursatda da halipalar hormatlaýan mehriban arkadaşymyza öz maşgalamyzyň adyndan ullukan alkyşlar aýtýan arkadaşymyz jan sag bolsun, başydyk bolsun. Köp sag bol, ürsem, arzulan hasyl bolsun. Siziň hem dörejiliginiňizde gowy aýdymlara garaşýar. Indi gepleşigimizde şu halipalar hakyny, halipa şäherlik ýol hakyny gurrun etdik. Bir halipalardan bir aýdym ýerine ýetip bererdim.
Başlayalım. Sahnamda çağırız. Olamıza sinsin sayla tüyünüm Sevdim seni ola Dışımlaman tez Sevginin yoluna Kalıp gülünüm Sevdim seni ola Dışımlaman tez Sevginin yoluna kalıp gelelim Sevdim seni ola taşımlaman tez Saçını darayan dağ tekir çağır Alimlelemin kaygılı çağır Yıl olup karatan zülbürün tarih Sevdim seni olar taşımlaman tez Yıl olup karatan zülbürün tarih Sevdim seni olar taşımlaman tez Aşığın yüzleri aydın uğrana Min senin izinde olyan pervana Yürekten ait yarım şu sözü sana Sevdim seni olar taşımlaman tez Yürekten ait yarim şu sözü sana Sevdim seni olar taşımlaman tez Başların vardır, kirpinin yoktur Şu dünyada lelem, sindiğimiz yoktur Başı değer benim, şu sözüm haktır Sevdim seni olar, taşımlaman tez Başı değer benim şu sözüm haktır Sevdim seni olar taşımlaman tez Sevdim seni olar taşımlaman tez Seni sevdim olar taşımlaman tez
Mehriban ileşler, hormat tamaşaçylar, biz getmişime dowam edýäs. Ürsüm, ödüňem bilýän Gahrman arkadamyň sahaýasyna garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan ýurdumyz toýlan ýan ýurdu. Gahrman arkadamyň tagallaty bilen näme ýurdumyzdy, halkymyz erkinlikde, bolçulukda, agdybirlikde, bagtyarlykda toýlamak üçin Mehriban arkadamy tarapyndan ähli mümkinçilikler döredilýär. Bizem şu prosesde näme şu setirler dile getiretimiz gelýär. Görjüňiz toý bolsun, barjaňyz toý bolsun. Aýdym saatly meýlisse, durjaňyz toý bolsun. Ýürek arzuwdan noly, arzuwlarymyz joşup dur. Şeýle ajab arzuwlar uçup gitsin ummagy. Çünki şeýle döwürde hakymyz ýokdur dymmagy. Her insanyň howlusyny köşük ýaly öý bolsun. Şol öýleriň içinde Desser hanyň başyny toý üstüne toý bolsun. Dürlü dümen tagamdan dolup dursun tabaklar, şol tabaklaryň başyny goýkan bolsun bäbetler. Ogul ýerine ogul, gyýz ýerine gyýz bolsun, ýigitlerimiz gaýratly, gözellerimiz uwuz bolsun. Ajap mehrem eneler şaatlanırlar edali, lowurdosun 10 şagan gahrmanlyk medali. Egilmesin hiç açan, dik göresin gojalar, 70-80 lirede kän ýaşasyn ejeler. Toý görjegimiz toý bolsun, barjagymyz toý bolsun, aýdym saatly meýlisse, durjagymyz toý bolsun ýa-şahyr. Mehriban tamaşaçylar, Gahrman arkadamyň saýasyny görjegiňiz, barjagyňyz diňe toý bolsun. Edid arkadamyň saýasyny Türkmenistan rowaşlygyň watany bilen ajaýyp ýylymyzda da toýlar goşulyp gelsin. Indi näme şeýle owadan arzuwlar bilen şeýle goşup getirilen dowamyny aýdym bilen dowam edelirsem, sizi sahnamda çağırýas. Vah oğlum yetişiptin senimler kemala kemala. Yar yolunu bulmadın men atam, sana tam el atam. Soyada onun hem armanı kalır kuzanıda. İmam
Aldı yetmesin bu deli sağanıda. İnan yoktur bütün varsın gofemet, gofemet salıgılıyım. Hadi hey. Kurban aydını aklını haretme, haretme, haretme. Her günün yarın özüne yarınımı. Hayindi vah oğlum sana sözüm kâr etme, kâr edimi. Bir bağrın basın benim gofemet, gofemet sadıgılıyım. Hayindi oğlum sana sözüm kâr etme, kâr edimi. Bir bağrın bastın benim gofemet, gofemet sadıgılıyım. Ey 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 ey. Mehriban ileşler, hormatly tomaşaçylar, Türkmen Owa tele ýaýlymyny canly aýdymlardan, canly owalardan düzülen owalar faýdalanatly gepleşigimde siz tomaşa diýäňiz. Ine bugun gepleşigimizde sizden gelen köp sany SMS-ler esasyny biziň söýgüli aýdymçymyz Ürsem Halif özüň sadanlarlar toparlan siz üçin owadan aýdymlar jany etse ýerine ýetirip gelýär. Ine Ürsem gel soraw jogap alşaly, ýörüýte ileşlerimizden dörüjük toparmadan size taýýarlan sorawlar bar, şol sorawlara geçelim. Ilkinji soraw şeýle. Siziň pikiriňizçe sada düdülen şygardan dören aýdym gowy çykýarmy ýa-da söde düdülen sadan gowy aýdym çykýarmy? Pikiriň paýlaşdy. Bemurat köni ýüreklere singen aýdymlaryň taryhyna ter salsak, sözlere düdülen sağlardan çıkan aýdymlar. Men Bemurat köp şahyrlar bilen söhbetdeş bolamda şu şahyrlary sagy duýup sözü düzmek kynrak düşýär. Emma sağdanna sözü duymak kıyın şuna. Sebebi sözleri tayin olandan soň ol Şo hiňe görä, goşga görä saz dörü daýmak gat. Sanaga salyp şo sözleri düzsem has ansat düşýärdi. Şahyrlardan eşiten gurrunňyz. Şahyrlardan halipa şahyrlardan söhbetde şolamyzda aýdan gurrunlarda şol. Düşnükli. Ona ýene soraw geçeli. Anha diýeli seň öňde 3 tansem. Watan, dostluk, söýgü. Söýgüni söwür ýara bolan söýgü diýip alaly. Inni size şu temalan haýsam bolsa bir bilen baglanşdyryp bir gowy aýdym döretmeli liseler. Şu temalan haýsyn saýlardyňyz. Gurrunsyz watan hakynda tema saýlar. Sebäp watan bizim doğulan ýerimiz, göbek kanymyň daman ýeri, bizim atalarymyzyň, babalarymyzyň ýaşan ýeri. Şu watanın üstüne sevgim var, dostlugum var, duygum var. Enata bolan sevgi, sewer ýara bolan sevgi, dostlaryňa bolan sevgi. Ondan Bemurat
sevgi vatana bolan sevgiden başlayan kanya. Sebebi arkada prezidentimiz bize şeýle asuda, parahat durmuşda ýaşamany. Şular ýaly gözel ýerlerde çykyş etmäge uly mümkinçilik öretdi. Biz sunuwa diýişgärleri diňe şu ýurdumuzy wasp etýän aýdymlar öretmekden, ýadyman, ýaltanman zähmet çekmekden başga zat galamak berdi. Mehriban arkadaşymız bir ýaşlary okumany, öretmäni, halipalamyň ýolunda dowam etmäge uly mümkinçilik öretip berýär. Şular ýaly uly mümkinçilikleri öretip beren mehriban arkadaşymyň jany sag bolsun, başlyk bolsun, tutgan tutumly işlerinden beýle rowaj alsyn. Köp sag bolursa arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Sizem Medeniyet Ojagyny, Türkmen Döwlet Medeniyet Institutuny bilim alýaňyz. Näme size de geljekde şu saýlap bolan hünäriňizde şu bagşyçylyk aýdymsaz ýoluny, sunat ýoluny uly üstünlikler arzuw edýäs. Indi gepleşigimizde näme aýdym bilen dowam edeli? Şu wagt halipalar hakyny söhbet etdik, aýdymlaryň döreýiş hakyny söhbet etdik. Bir ýüreklerde halkymyzyň bir gulagynyň ganan aýdymlary bardy. Haýsy aýdymlar bilen gepleşigimiz dowam edeli? Esasy şu Begmurat toýlarda çykyş edemizde ilkinji nowatda şu agyr aýdymam bolsa toýuň başyna gelip şu halkymyzyň isleg berilýän aýdymlary bar da. Gelene Begmurat halipalan aýdan aýdymlaryndan bize ýadygar galan aýdymlardan birini etip berýän. Sonra söhbetde şu arkaly gepleşigimiz dowam ederiz. Onu sahnamda şariat mehriban ýerleşer gepleşigimizden daşlaşmaň ürsem haly siz üçin aýdym aýdýar diňläň, lezzet alın. Yağılır güler yüzlü gelinin, zanağılır güler yüzlü gelinin, apabilmen asırını yaralı. Dizlerini damıp duran balının, sağamının bağı bilmen yaralı. Dizlerini damıp duran balının, Havamının bağı bilmeni yaralı. Yerimnin bağına bana yer diyer, yerimin bağına bana yer diyer. Cemalın bağı gördü yeri, her birini elim sakın da diyer, dağdu meniyle sakın yarılır. Her birini elim sakın da diyer, dağdu meniyle sakın yarılır. Elimin gülü dey açsın ellelem, elimin gülü dey açsın ellelem, gönlüm hayal bilin düşündür yola. Konuklar tamsınıp digirdi bana, gel bana, yadın etinim neden feryarılır. Konuklar tamsınıp digirdi bana, gel bana, yadın etinim neden feryarılır. On ketinam, on kütütüm karışır. On ketinam, on kütütüm karışır. Karışmaklık şol güdüle yarışır. Bahçe diyeri başım masa buluşur. Yadimin huşum neden feryarılır.
İman seni yeri başım başa bölüşür Yadimin huşum dedem kem yaralır Yadimin huşum dedem kem yaralır Yadin etim dedem kem yaralır Mehriban ileşler, hormat tamaşaçylar, ine owadlar saatlaşan atly gepleşigimizde ürsem halifin sadanarlar toparlan size yerine yetiren aydımları, saatlary şulardan ibaret. Gepleşigimizde gelip owadan aydımlar jany sesse dinleýijilerimiz üçin, tele tamaşaçylarymyz üçin yerine yetirip bereniňiz üçin ürsem sadan eýitler bilen halifa sadanlar we ähliňizde hoşallygymyzy bildirýäs, maşgalaňyzda agdy birlik, batýarlyk rawaşlyk höküm tursun. Sunugat ýolunda da öňe dişlikler, üstünlikler ýaranyň bolsa. Sag bol beň bırak gepleşige çağıran üçin neş pursatda ýene de mehriban arkadaşymyza ullukan alkyşlamyzy sag bolsun gaýdasymyz gelýär. Nesip bolsa gelecekde watanymyzy, ýurdumyzy, halkymyzy wasp etýän aýdymlar bilen işler, arman ýadyman döreders. Arkadaşymyzyň bir ýaşlar etýän ynamyny ödersip ınan rasmy gelýär. Mehriban arkadaşymyz jan sag bolsun, başlyk bolsun. Tutyan tutumlu işler bundan beýläge ilmi damary waç bolsun. Köp sag bol, ürsem arzuwlaň hasyl bolsun. Size de arkadaşymyzyň saýasyny şu owadan ýurdumyzy wasp etmekde döredýän aýdymlaryňyň dowamly bolmagyny, höwürniň köp bolmagyny tüýsürekden arzuwlaýar. Näme mehriban ileşler, şeýle ýagşy arzuwlar bilen biz owadlar taýlaşan atletleşigimizden bu nyksanynam ýa-da geçirip tutarýar. Indi gepleşigimizden jemi hem ýeşekler ýaly watanymyzy, ediz arkadaşymyzyň ötüşlerini wasp edýän ajaýyp aýdymlar bilen jemlenilýär. Näil aýdym ýerine ýetirip berjek? Beýmurat, ýurdumyzyň rowaşyny wasp etýän aýdym bilen jemleýär. Gelşeýdeli. Mehriban ileşler, häzir Türkmenistan rowaşlygyň watanyny bilen şu ajaýyp ýylmyzyň wasbyny ýetirýän joşgunly owadan aýdym bilen ürsem halifyň ýerine ýetirmegine şol aýdym bilen gepleşigimiz jemleýär. Ýöne biz siz bilen uzak wagtda sagwallaşamyz, ýene de alajak bir hepdeden türkmen owadyny, owadlar taýlaşan gepleşigimizde görüşýänçä hoş wagtyňyz. Maratlamak birinirdim Mihman gelyer kirirlerdim Saklasın yaman dillerdim Bir taraf idil vatanım Ele misre adın yayran Bütün dünya sana hayran Şirin canım sana kurban Bir taraf idil vatanım Ümüme zar vatanım Sana şıklaşan vatanım Arkadan yakınla İlerim aman vatanım Ümüme zar vatanım Sana şıklaşan vatanım Kahramanın yakınla İlerim aman vatanım Aşgabat'ın akşamına Ay nurunun yalkınına Yürek coşkun halkımıza Bir taraf idi vatanım Keder vaç yollar tinne Dostluğunluk iller tinne Bayrak şirin diller bile Bir taraf idi vatanım Ümüme zar vatanım Sana şıklaşan vatanım Arkadan yakınla İllerim aman vatanım Ümüme zar vatanım Sana şıklaşan vatanım Kahramanım yakınla İllerim aman vatanım Dana maltym uly, köňül tagtydyr.
erti ýyllarymyz şu günden hem ýagtydyr. Başda arka dağım köňül tagtydyr. Göz değmesin şoglap var ýar gadamy. Türkmenistan rowaşlygyň watany. Ömrüme sen vatanım, sana şıbraşan vatanım. Arkadan sayısınla ilerim aman vatanım. Ömrüme sen vatanım, sana şıbraşan vatanım. Kahramanın sayısınla ilerim aman vatanım. Vatan